Dağdan anam bilen düşdüm ýygyna. Daşdek iqraryma ömürlük uýýan. İller näme diýse diýerdiler. Meniňki şol bir söz. Men seni söýýän. Söýmek hem söýülmek ýüregiň derdi. Her bolup biler bu juwanlykda. Kim üçin ol? Men söýüň ok diýip seni aýyplajak bir bolparykda. Ýöne rastsyň diýmän gizlensen eger gutulup bilersiň, öňünden duýýan. Diýerin men saňa bir ýerden jyklap, meniňki şol bolsa, men seni söýýän. Garanky gijeler adaşdan ýalňyýar. Menem qara gije tutup ýüzümi, duýdurman öňünden çykaryn birden, hemem gaýtalarym şol bir sözmi. Meni söýseň, iki ýürek birleşip bir ýürek boljagyny öňünden duýýan. Egerde söýmeseň, söýme. Meniňki şol bolsa, men seni söýýän.